He. Bununla taptığın gün uyan tapmıyor. Kallo çay, kallo. Kallo çay, kallo. Selam dostlar. Biz şu gün Domalana qaytdyk. 1405-nji ýylyň Ferwerdiň aýynyň 26-sy. Çaýyňyzda hali. Alan welkeren Domalary. Kallo çay döküyor. Awa gallaw çay içýär şeýle. Ana lekin. Gallaw çay. Ha Domalalla. Ha lekin. Oh my god. He. Domalalla ulalypdyr hany. Siz bence veren. Hoş geçýärmi? Vay halida. He. Kallo çaylap. Oğlunu ödeyatman görüm dura. Mana bunda qaytyan. Bunu ne tapýarmy şeýle? Bunda taptığın gün uyan tapmıyor mu? He. Evet. Oradan buna yarım kulu yapsak kelam, yapsak kelam. Tuğeleme. Bir domalan kän oğlum näme? Hey giden getirýän ýanakda. Giden yarım kulu, bir kulu. Hawa. Ne idrawy ýöne. On şeýle kän tabakdylar ki. İdrawy. Hawa. Onu da ödeyatman oğlunu gelin gidelim çayçın. Hawa. Mun ýanak ýyl hemişe ýokdur. Ha bir de gallaw çay. Kallo çayda deviye lap. Dizi weze. Dizi weze. Tabiatı weze. Geheştin kurulunun hataydı. Armani kulgüllerim hani Vakti cennetim olsan baksana bak